Russiýanyň sebäpsiz Ukraina çözmegi netijesinde Moskwa garşy giridilen halkara sanksiýalaryň arasynda türkmen häkimetleri, potrotçy telekiçileri Russiýa gökbakçy önümleriniň iri we ownuk şahly mallaryň, towuk etleriniň, seýlede beýlik adyklaryň eksportynyň artdyryljakdygyny dilden duýdurup başladylar. Türkmenistanda ençim ýyl bäri dowam edýän ykdysady çökgünlüğiň arasynda ýurt raýatlarynyň özleri de ýiti adyk etmezçiliginden we gymmatçylygyndan ejir çekýärler. Azatlyň habarçylary söhbetdeş bolan potrotçylarynyň indi Russiýany iklemek bize galdymy diýen kinaýly soragy bilen aladylan ýandyklaryny hem belleýärler. Marada häkimetler potrotçylar bilen ýygnak geçirip inni adyk bilen bagly näme önerilse olaryň aglabasynyň Russiýa iýeriljekdigini aýdýarlar. Olar esasan hem şeker şugunlarynyň önümçiligine üns bermeligini öýdürýärler. Resmiler bize Russiýada şeker gatçylygy başlandy. Et önümler hem yetmezçilik edýär. Hatta tekstil önümlerimiň hem Russiýa iýerilmegi mümkin diýip aýdýarlar. Diýip marly telekiçileriň biri 23 martda habarçymyza gurrun berdi. Russiýanyň Ukraina itaatsyz çözmegi derarly Moskwa ýiti ykdysady sanksiýalary uçurady. Özüne garşy giridilen sanksiýalaryň ýygyny Russiýa käbir önümleriň daşky ýurtlary eksport edilmegini çäklendirdi. 8 martda giridilen bu gadagynçylyk etaatynda hususan da şekeriň eksportyna ruhsat berilmeýär we gallanyň eksporty çäklendirilýär. Munyň netijesinde Russiýada eýýän käbir adyklaryň etaatan hem şekeriň gytçylygynyň emele gelendigini sinlata bolýar. İnternetde peýda bolan videolarda boş dukan tekçelerini we adamlaryň basa-baslykda adyklary satyn almagy finansiýandygyny hem görmek bolýar. Выйдите из склада! Ну вы рвете уже сахар-то! Hopsuzlyk jähtinden atlandyrylmasyzlygyny soran marly telekiçi türkmen häkimetläriniň bu soňky talabynyň tas ählikisi de nägilelik döredöndigine aýtdy. Bizim özümizde hem ençe meýillap şekeriň tagamyny dağıtmadyklar bar. Mallar hem çölle iýmägi ot bolman soň köpçüliklerin garylýar. Bu hem etin wakasyny keýiň şahyna çykardy. Inni Russiýany eklemek bize galypdyrmy? Mundan odal hem unumuzy we buğdaýymyzy agdymyzdan alyp Owganystana insan-perwer kömek diýip iýeripdiler. Köp adam täze prezident saýlansa, käbir zatlar gowy tarapy üýtgär diýip umyd edipdi. Görnüşinden umytlar puza çykdy. Diýip marly telekiçi nägileligini bildirdi. Türkmenistanda öndürilen adyk önümleriniň agrymly böleginiň Russiýa eksport ediljekdigi baradaky dilden berilýän görkezmeler barada ýurdun owa hojalyk we daşky gursawy goramak ministerliginden goşmaçy maglumat ýa kommentariýa almak başartmady. Bu barada döwletiň gözegçiligindäki mediasynda hem habar ýok. Maglumat üçin aýtsak, şugundur önümçiliginiň artdyrylmagy talap edilýän Mar welaýatynda ýurdun iň iri şeker zawody ýerleşýär. Türkmenistanyň käbir tewitlerinde döwlet plan borçnamasy esasynda üstürilip ýetişdirilen şugundur bu zawodyň şeker önümçiliginde çyğmal hukmynda ulanylýar. Türkmenistanyň özü Russiýa, Azerbaýjan we Hindistan ýaly ýurtlardan şekeri import edýärdi. Russiýa ykdysady sanksiýalaryň ýygyny türkmen pomidorynyň importyny girden gadagynçylygyny hem ýatyrdy. Geçen ýylyň martynda Russiýanyň Rossellhoznadzor gullugy Türkmenistandan import edilen pomidoryň Russiýanyň fitosanitariýa şertlerine gawat gelmeýändigi bilen baglylykda onuň importyny çäklendirjekdigini aýdypdy. Azatlyk Türkmenistanda dowam edýän ýiti ykdysady çökgünlüğiň arasynda soňky döwür adyk önümleriniň hasam gytylandygy we gymmatlandygy barada habar berdi. Türkmen häkimetleri ýurtdaky bar bolan adyk meselelerini boyun alman, munyň deregine importa durýan haritlaryň içerki önümçiliginiň artdyrylmagy ugrunda tagalla edýändiklerini aýdýarlar. Türkmenistanyň täze prezidenti Serdar Berdimuhamedowyň portretleri ýurdun ähli döwlet edaralarynda peýda bolar. Edaralara we karhanalara berilen tapşyryga görä 15 ýyllap ýurdu dolandyran prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň suratlary onuň oglunyň portretleri bilen çalşyrylmaly. Serdar Berdimuhamedow 19 martda resmi taýdan kakasynyň wezipesine geçdi.
Liwap vilayetinde Türkmenistanyň täze prezidentiniň portretleri kanun goýrujy edaralarynda ýem peýda boldy. Serdar Berdimuhamedowyň portretlerini ýerleşdirmek baradaky buyruk ýem bilim we saglygy saklaýyş edaralarynyň gowuşdy bu barada 23 martda Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri gurun berdiler. Olaryň söýlerine görä kanun goýrujy edaralarynyň wekilleri etatanyň polisiýa işgärleri portretleri öz hasabyna satyn alyp öz otaglarynda asdylar. Täze döwlet baştutanyň suratlary etrap polisiýa edaralarynda eýen peýda boldy. Hususan da geçen dinç günlerinde Liwap vilayetiniň Farap etrawynyň orta mekdepleriniň ýolbaşçylary portretleri çalışmak işini ýola goýmak bilen başagay bolupdyr. Çeşmelere görä ýolbaşçylar portretleri çalışmak talaplaryny ýerine ýetirmekde kynçylyk bilen ýüzüýüz bolupdyr. Mektep müdürleri için bir katı kıyın mesele. Arkadagyň portretlerini inni näme etmeliýän soraw ýüze çykýar. Köpler olary aýyrmalygyny ýa-da aýyrmalylygny bilmeýär. Dip anonimlik şertlerde gepleşen Çeşmeýdär Türkmenistanda prezidentiň portretlerini çalışmak tejribesi iýdigderli we ilatyň hatabyna amalaşyrlar. Geçmişde prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň edara karhanalardaky portretlerini çalışmak işi her ýylyň başynda tutuş ýurt boýunça amalaşyrylypdy. Suratlar ýylyň dowamında ýene bir näçe gezek täzelenipdi. Döwlet başçysynyň suratlarynda her ýyl eşikleriň rengi ütködi. Käte prezidentiň keşfinde ütköşüklük emele geldi. Prezidentiň portretleri soňky edek şu ýylyň ýanwar aýynda çalşyryldy. Şonda 2022-nji ýyl üçin niýetlenen portretlerde prezidentiň eşiginiň rengi 2021-nji ýyldaky suratlardan tapawutlandy. Täze portretlerde prezidentiň kostyumy goýy gök bolup, geçen ýylky portretlerde penjegiň rengi garady. Prezidentiň suratlaryndan başga da Türkmenistanyň ýylaty döwlet başçysynyň dürli eserlerini hem kitap görnüşinde şeýle de prezidentiň goşgulary ýazylan plakatlary satyn almaga mezbur bolýarlar. Soňky ýyllarda häkimetler prezidentiň portretlerini ýerleşdirmek üçin goşmaça usullary hem ulandylar. Hususan da ýylat azyk önümlerini çöregi satyn almak üçin gapdalynan prezidentiň suratyny satyn almaga mezbur edildi. Serdar Berdimuhamedow 19 martda Türkmenistanyň prezidenti wezipesine girişdi we 15 ýyllap ýurda ýolbaşçylyk eden kakasy Gurbanguly Berdimuhamedowyň ýerine döwlet baştutany boldy. Bu Merkezi Aziýada häkimetiň hakadan ogla geçmek üçin görüldi boldy. Türkmenistanda möhletinden erkes prezident saýlawlary Gurbanguly Berdimuhamedowyň işinden aýrylmagy baradaky kararyny eglan eden soň geçirildi. 11 fevralda Halk Maslahatynyň gysgalygynyňda Gurbanguly Berdimuhamedow döwleti dolandyrmakda ýaşlara ýol bermek islegini ma'lum etdi. Merkezi Saýlaw Komissiýasy 10 martda Serdar Berdimuhamedowyň tas 73% ses toplap erki prezident saýlawlarynda ýeňiş gazananlygyny habar berdi. Adatlyň habarçylary şol ses berişlikde hem saýlaw kampaniýasynyň gidişinde sesleriň galplaşdyrylmagy bir saýlawçynyň bähwedine ses bermek üçin saýlawçylara batyş edilendigini we hatda Serdar Berdimuhamedow ses bermegin açaçan talap edilmegi ýaly köpçüliklerin kanun bozmalaryň bolundygyny habar berdiler. Liwap vilayatynyň dolandyrys merkezi Türkmenawatda 10 ýyllyk könülen binalar ýer ýygsan edilip, olaryň ýerleşen sebitleri ýasaýjylara jaý almak üçin bölünip berilýär. Emma Azatlyň habarçylary şäheriň çägindäki bu sebitlerden ýer edinmek üçin raýatlaryň ýerli resmiýetlere para bermeli bolýandyklaryny anyklamagy başardylar. Häzir Türkmenawadyň ýer serýişleri gullugy tarapyndan ýykylan binalaryň ýerlerinden ýylata 6 sotka meýdan bölünip berilýär. Bu yerlerde jaý salmagy hem ruhsat berilýär. Munyň kagyd ýüzünde 700 manada amal edilýänligi aýdylsa da şäheriň öz çäginden yer almak üçin 200 000 manat möçberinde para bermeli bolýar. Dip bu sebitlerden yer edinmek istilen Türkmenawadyň ýasaýjylarynyň biri 23 martda habarçymyza gurrun berdi. Ol häzir Türkmenawadyň gök bazarynyň goýundaky 1960-njy ýyllarda salynan kinoteatryň we narkologiýa hastahanasynyň hem ýykylandygyny we bu ýerleriň eýýäm adamlary bölünip berilendigini aýtdy. Häzir adamlar gök bazaryň goýundaky ýykylan binalaryň duran ýerlerini edinmek isleýärler. Sebäbi bu sebitde bazaryň ýerleşmegi bilen birlikde ýaşaýyş üçin ähli şertler hem bar. Narkologiýa hastahanasynyň ýerleşen sebiti eýýän paýlanypdyr, emma bu ýerleri satyn alanlaryň käbiri olary gaýtadan has ýokary bahadan ýerlemegiň aladasyny edýärler. Dip habarçymyzyň söhbetdeşi belledi. Ol para bermäge gurby çatmaýan ýasaýjylara şäheriň çetindäki gumlukdan yer berilýändigini hem sözüne goşdy. Egerde sorulyan parany bermeseň Türkmenawadyň merkezinden 25 kilometr uzaklykdaky aeroportyň goýundaky çöllük meýdandan yer berilýär.
Bu yerlerde 25-30 ýyl boýunça guruluşyk edip bolma sebäbi ne suw, ne gaz, ne de başga infrastruktura hyzmatlary ýola goýuldy. Bu yerleri alanlaryň diňe çağalaryna ýa-da akdyklaryna jaý salmak nesip eder. Diýip söhbetdeşimiz sözüni jemledi. Azatlyga ýokurda beýan edilen meseleler seýle resmiýetleriň para berim ýagdaýlary boýunça Lewap we Türkmenabad häkimliklerinden kommentariýa ýa düşündir salmak başartmady.